السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وقرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Allah tebareke we taala we tekaddes hemmäňiziň taat-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi lutfu keremi bilen kabul edipde, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, Dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Bir gysga gijelerde, tomsuň gijelerinde daşdan ýakyndan wagt goýupdy gelip, Rasulullah janyň mübärek gürrüňlerinden eşderis diýip gelmek elbetde imanyň alamatydyr. Allah Taala diniňizi dünýäňizi abat etsin inşallah. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalaryna gaty kynçylyklar, gaty yzalar, gaty ezýetler, azap bermekler beter köpelipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 40 dördülenji ýaşyndaka, pygamberlik berlenden dört ýyl geçip ahyrkyrak ýyllarynda. Üsüsine kynçylyklar boldy, geçen hepdelerde geçdi. Oham ahyr kynçylyk bolanda pygamberimiz sahabalaryna siz Habeşa gidaň diýip aýdýar. Habeşaň gürrüňine girmäkäk geçen sahabalaň kynçylyklaryndan gaty azapda bolup, hatda oduň eteginde, hatda köz ýakyp üstünde goýulyp, geçen hepdelerde geçendir. Demir gyzdyryp, dag basylyp, şu hetde sahabalara azap berlip kynçylyga salypdyrlar. Bir inşallah nihaýat on dagygaň içinde häzir Habeşaň gürrüňine girmäkäk bir iki däne muhim ders bar aýtmak lazym boljak o dersi aýtman geçsek kem boljak gürrüň. Inşallah howsele bilen gulak asyň Habeşaň gürrüňine girmäkäk iki däne bir ulukan muhim ders bar şu mahal içeri geçen gürrüňlerden sahabalaň çeken gynçylyklaryndan Inşallah nihaýat onnaga iki ders aýdak hana oham habeşaň gürrüňini hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Eý mu'min musulman doganlar! Eý jawan dostlar! Eý ýaşdaş dostlar! Sahabalar Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şägirtleri görüp iman getiren mü'min imanly bendeler gaty horluklar çekip sabr edipdirler. Nihaýat sabr edipdirler. Her sabryň netijesi bar. Nämeden çürim sabr edipdirler? Bir dünýäk bir zat ýetişeris diýipmi? Nämeden çürim sabyr edipdirle? Magtymguly şan aýdýar-da, Fenada göreweri bakalyk işiň, Gafyl adam ýatma munda uzanyp. Ta inki şu dünýede kynçylyk görsekde, ölemizden soňram, ruhumyz çykamyzdan soňram, ruhumyz hemişe hoş bolsun tä kyýamata çeli we kyýamatda-da Hudaýyň rezaýatyna düşüp, Hudaýyň jennetine gaşyn gideýin diýen umyt bilen şeýtipdirler. Bir ölümden soňram-da adamyň ruhy bar, eý imanly doganlar, eý mümin musulman doganlar! Ölümizden soňram-da ruhumyz hoş bolsun diýen umyt bilen kynçylyga sabyr edipdirler. Hudaýyň rahmatyna düşsün diýip. Bir-iki matlap gysgajyk şu ruh barada aýdaýyn. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Miraç gijesinde ol arşa çykan gijesinde, göge çykan gijesinde aýdýar, Men şu deslapky göge bardym diýýär. Ýedi gat asman bar-da. Deslapky göge barsam, görsem bir adam bar. Hezreti Adam ha şol adamyň özi-de. Oňam şoňa gowy ruh getirilýär diýýär. Okaýyn. Fe iza ana bi Adam we iza huwa tu'radu aleyhi arwahu zürriýetihi el-mu'minin fe yekulu ruhun taýýibe we nefsun taýýibe. Hezreti Adam deslapky göňde ruhy bar, oňam şoňa bir musulman adamyň ruhuny eltýärler şoňa. Oňam hezreti Adam hoş bolup, Beh, beh, imanly adamyň ruhy, gowy adam, ij'aluha fi illiýin, muny gowy ýerde goýuň diýip, oňam Hudaý tarapyndan aýdylýar. Ine ruh haşy, jesed-ä gabrystanda ýatyr. Oňam kafir adamyňdy ruhuny getirilýär. Pygambarymyz aýdýar, Men arşa çykamda doganym Jibril ýanymda meni gözläp durun diýýär. Oňam kafir, fasyk, Allah Taalaň nurundan daş ýaşan adamyňdy ruhuny getirdiler. Oňam Hezreti Adam aýtdy, Ruhun habise, nefsun habise, ij'aluha fi sijjin. Bir teleke adam, biderek adam, biderek ruh, muny äkidiň teleke ýere diýip Hudaý Taala tarapdan habar geljek. Oňam men aýtdym, eý doganym Jibril, kim şi diýdim. Onda aýtdy, Hâzâ ebuke Adem, seň ataň Adam aleýhissalam şi diýip aýtdy. Oňam golaýraga bardym, hezreti Adam maňa salam berdim, oňam Rahhebe bi, merhaba oglum hoş geldiň diýip hezreti Adam bilen salam aleýk etdim diýip. Indi mundan uzak bu gürrüňe girmäýin. Ýöne şi sahabalarda kynçylyklar çekipdirle, şol bir gün ruh gitjek asmanlara haşy. Biziň-de başymyzda başy eý jowan dostlar, eý imanly doganlar. Şol sahabalar kynçylyk çekipdirle, ruhumyz hoş bolsun diýip. Endamlary ala-ala bolupdyr, taýynki bir gün ruh gitjek, Allaň rahmatynda bolsun diýip tä kyýamata çelide. Ýa meselem ýene pygambarymyz aýtdy, ýene birje gürrüň aýdaýyn bu gürrüňden çykaýyn ho. Sümme mazaýtu. Aňyrrak gitdim diýýär şol Miraç gijesinde. Fe iza ana bi nisain yuallakna bi sedihinne we nisain munakkasatin bi arjulihinne. Görsem bir topar zenanalary göwüslerinden, sinelerinden gysdyryp goýupdyrlar diýýär. Bir topaklaryna, bir toparlaryna başaşak gysdyryp goýupdyrlar. Azapda şo zenanalar Oňa men aýtdym, Eý, doganym Jibril bi heleýli bi zenanalar kim diýdim. Onda aýtdy, Häulâillâti ýeznîne, öz gursaklaryny kökezip, zyna edýän zenanalar şular diýip aýtdy diýýär. Ine şolar ruhlar şo. Ýogsa şo nejis adamlar öz jesetleri gabryň içinde ahym. Emme Beýik Allah Taala olaň ruhuny surat edip Resulullah jana kökezipdir, taýynky ummatyna eşitdirsin diýip. Bir gaty hoş geçiripdirler ýogsa şolar. Nägadar lakgyllaşypdyrlar. Göwüslerinden gysdyrylyp, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gözüm bilen gördüm diýip mübärek agzyndan çykyp aýdan kefişi. Şo zenanalar ýogsa nägadar hoş geçirendir, nägadar gülüşendirler. Şaýat aglamadyk bolsalar. Emme ruhlaryny surata çekipdirler. Göwüslerinden, sinelerinden gyssarylyp ot ýatdy diýilýär diýýär. Azapda. Ýazjujna ilallah, Resulullah aýdýar, gulagym men eşitdim şu heleýle, Aý Alla! diýip gygyryşyp otyrdylar diýýär. Hoş geçirdiler, emma ruhlary azapda, Hudaý saklasyn. Sahabalar sabr edipdirler, Tainki ölümizden soňram-da, ruhumyz çykamyzdan soňram-da ruhumyz hoş bolsun diýip. Eý jowan dostlar, eý imanly doganlar, eý hajy dädeler, eý mu'min musulman doganlar! Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dogasynyň biri şi, Allahümme inni es'eluke berdel aýş ba'del mewt. Tamam etdi ki bir dogada. Hudaýa Hudawanda, ma, dogaň manasy şi, Hudaýa senden dileýän, men ölemden soňram hoş ýaşaýyn. Eý Resulullahyň dogasy şi. Senet bilen sabyt bolan gürrüň şi. Biz ölmeke hoş ýaşaýyn diýäs-de, Resulullahyň dogasy şi. Allahümme inni es'eluke berdel aýşi ba'del mewti. Hudaýa ölümden soňram hoş ýaşaýyn, senden şony dileýän diýýärmişdik. Ýagny ruhum hoş ýerde bolsun, pygamberliň baran ýerinde bolsun diýýärmişdik. Eý, bu barada wagt az, men gürrüňden çykmaly boljak. Hulasa sahabalar Hezreti Ammar, Hezreti Ýasir, Hezreti Syddyk, Hezreti Sümeýýe kän sahabalar geçdi. Kynçylykda, azapda, uruldy, ýenjildi. Ölemizden soňram ruhumyz hoş ýaşasyn diýip. Bizden üçin-de dersdir. Ikilenji ders almaly zat, ony aýdaýly, oňa Habeşaň gürrüňine geçeýli. Eý, bütin mümin musulman doganlar! Şi sahabalaň gürrüňinde birje gezek bolmandyr sahabalar şikaýat etsinler, zeýrensinler. Aý, biz iman getirdik, Hudaýa biziň başymyza oklan günüň näme boldy diýip, eger, eger, eger agyzlaryny dagy bir gezek almandyrlar-da. Hudaý bi näme boldy biz Resulullah pygamber diýip iman getirdik, biz gaýtam durşumyza azaba düşdük ki biz. Eger eger şuny aýtmandyrlar. Bir sefe sefe şikaýat doldurmandyrlar. Oglum bolsa beýle boldy, gyzym bolsa beýle boldy, är-heleý bolsak beýle bolduk, ene-atamyz bolsa beýle boldy diýip. Eger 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 eger. Asla şikaýat zeýrenmändirler Hudaý Tagaladan. Birje däne geçen hepde geçdi, birje däne şikaýatlar şimişdik. Ýa Resulallah, bir doga edada bizden çürim şu kafirler bir ýer çekasynda diýip birje däne şikaýatlar şi. Ondan başga zat aýtmandyrlar-da. Nämeden çürim? Şon imanlary bar, Allah Taala hazyr nazyr görüp duranlyklaryna. Imanlary bar, Hudaý Taala Erhamur Rahiminlygyna. Imanlary bar, Hudaý Taala Mälikül Mülk hemme zadyň eýesidigine. Imanlary bar, hemme zat şu dünýe dädigine. Imanlary bar şol Hak Alla eke, El-Melik, El-Kuddus, Es-Selamul Mu'minul Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbir bolan Allah Taala halys biduni şek hem görüp oty we hem olaň we hem kafir musulmanlaň jezasyny-da berjegine imanlary barmyşdyr. Eger, eger, eger kafirlik kep ýa bir narahaty kep hiç aýtmandyrlar-da. O-da näjirek azabyň eteginde. Özlemize bir derňäp göreýli. Mümin musulman doganlar, imanly aýal doganlarymyzy-da eşitdireýliň. Men näçe wagt oglumdan, oglumdan çürim, aý doga etdim, etiýadyny terk etsin, on ýyl bäri aglap doga etip ben, aý dogam kabul bolmady, men hemme zatdan bizar diýmek gaty bir biderek zatdyr. Aý men näçe ýyl aglap doga etdim imtihanatymda kabul bolyn merdut boldum men namazdan sowydym hudaýdan sowydym nämeden sowydym gaty biderek zatdyr. Ýöne ol mesligriň üstüne bolýan zatdyr bular. Ýa meselen biri bilen izdiwaç etjekdim, jüftlenjekdim, öýlenjekdim. Ýa bolmady, oň üstüne kufur kelemeleri aýtmak gaty bir biderek zatdyr. Ebedi kösenmege düşämaýly. Ýa bir işe girjekdim, şeýle Hudaýdan aglap doga etdim, hanabadam menen üýşüp doga etdim, Hudaý asyl maňa şu işi köklemedi diýip, heý bir zatlardan çürim dagy, ol ebedi kösenmege düşämaýdy. O sahabalary görüň, Resulullah janyň şägirtlerini näjirek jygyr-jygyr-jygyr azabyň eteginde, közüň eteginde-de eger-eger şikaýat kef agzamandyrlar-da. Bir jaýdan kefe Hezreti Habbab razyýallahu anh Endamyna dag basylan sahaba birje kep aýdypdyr. Hudaýa, ýa Resulallah, bir doga et, Hudaý bize bir fereji açsyn-da diýipdir, fakat şu şikaýaty. Ondan başga zeýrenmändir, şikaýat etmändir-de. Bir-de bizlerden çürim iki däne ders, ulukan ders. Bir-a ruh dünýeden geçemizden soňam-da hoş ýerde ýaşamagynyň pikirinde bolaýlyň. We biri-de şikaýata agzymyzy açyp-da, soňram bir ulukan tükenmez derdiň üstüne düşämaýlyň. Emma geleýliň mübärek Resulullah jan we sahabalarynyň Habeşan gürrüňlerine. Heý bir üsüsine kynçylyklar köpelip, oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam görüpdir sahabalaryna lap azap beripdi olar. Eý sahabalarym tefarraku fil ardy Mekgeýi Mükerremeden çykyp ýaýraň diýipdir aňryk bärik. Oňam sahabalar aýdypdyrlar ýa Rasulallah biz ýerek gideýli. Oňam Pygambarymyz mübärek eli bilen yşarat etdir, Hä-huna, Habeşe tarapa gidaň diýipdir. We kâle sallallahu aleýhi we sellem, Lew harajtum ila ardil Habeşe, fe inne biha meliken la yuzlemu indehu ahad. Eý sahabalarym, Habeşä gidaň diýipdir. Şeýle bir padyşah bar Najaşy, heý bir adyl padyşah, hiç içindäki adamlaryna biri-birine zolum etdirmeýän bolmaly, yza-ezýet berdirmeýän bolmaly, şoň mülküniň etegine gidagaň diýipdir. Heý bir dogrulyk ýer, gawy ýer, şo tak barsaňyz, inşallah menden habar gelýänçä şo tada bolaň-da diýipdir. Habeşe. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Kureýşiň adamlary Mekgeýi Mükerremäň adamlary Habeşä gidip hijret etýänmişdikle, Habeşeden habarlary barmyşdy. Habeşäň bir ämin ýerdigi, bereketli ýeriň birimişdik o taýda. We biri-de Pygamberimizi gujagyna alyp göterip saklan zenana kim itdi? Hezreti Ummu Eýmen, bereket diýen zenana. Bereket diýen zenana Pygambarymyzy göterip oglan wagtynda saklan zenana. Şol Bereket diýen zenana habeşelimişdik. Oňam Pygambarymyza bir nahar bejerýärmişdik. Kuluça bişirip, çörejik bişirip berýärmişdik, köke bişirip berýärmişdik. Oňam Pygambarymyz aýdypdyr, Mä häzä? Eý, Ummu Eýmen, eý meni göterýän zenana, bi çörek näme diýip, Mekgede bişmeýän çörekmişdik-dä, oglan wagtynda-ha Resulullaň. Şonda ol Bereket diýen zenana ki Resulullah jany gujagyna alyp göterýänmişdik, ol aýdypdyr, Taamun nasnauhu bi ardina, fe ahbabtu an asnaa leke minhu ragifan, keza fi suneni ibni Maje. Oňa Eý Muhammet diýipdir sallallahu aleýhi we sellem, bi Habeşede bişirýän çöregimizden, Habeşede bişirýän kökelemizden bi, saňa-da şundan bijerip bereýin, saňa-da şundan bişirip bereýin diýip höwes etýän diýýänmiş. Oňam pygambarymyz oglan wagtynda-da gulagynda galan zat şol Pygambarymyzy göteren bereket diýen zenanaly habeşaly şoňa çörejik bişirip berýänmişdik, habeşadan gürrüň aýtýanmişdik, beherhal şo tarapdan-da habeşa höwesi barmyşdyk pygambarymyzyň. Oňam sahabalaryna aýdypdyr, Siz habeşa gidagaň diýip. Oňam on-onki erk adam, dört-bäş zenana gije garaňkyda Mekge-i Mükerremeden çykypdyrlar. Owalky çykan kim? Hezreti Osman Zünnüreýn razyýallahu anh. Resulullahyň damady. We zenanasy-da bar Hezreti Rukaýýe razyýallahu anha. Resulullahyň gyzy we kör ekeni. Başga-da on-on bir erkek adam, dört-bäş däne-de zenana. Ýuwaşjaçykdan Mekgeýi Mükerremeden gijäň içinde çykyp, baryp bendere ýetip, derýa keşdiýe münüpdirler. Iki däne-de teýýarja keşdi barmyşdyk, tijaretden çürim, baryp Habeşa ugrajak bolup duranmyşdyk. Birneçesi oňa, birneçesi oňa münakana ugraberipdirler. Oňam Kureýşe habar gelipdir. Fehawelet Kureýş en tudrikahum we haraju fi eserihim hatta wesalul bahra. Şo ogrynça ugranlaryna ýene habar barypdyr kafirlere. Kowupdyrlar yzlaryndan. Kowupdyrlar. Baryp ýeteýliň diýip. Barypdyrlar görseler keşdi ugrapdyr. Ýöne sommalyk galypdyrlar. Haçan şi gürrüň? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 45-lenji ýaşynda Erejep aýyň içinde Pygambarymyza pygambarlyk berilip Bäş ýyl üstünden geçende, şu aýyň içinde, şu mahal üstümizdäki aýyň içinde. Sahabalar on, on-on iki erkek adam, dört-bäş zenana indi Habeşa haşyn Mekge-i Mükerremeden çykyp gitdiler. On Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Lut pygambar, Ibrahim pygambardan soňran, ýagny yslamyň içinde äwwelin hijret eden meň gyzym Rukaýýa we biri körekenim Osman boldy diýipdir. Yslamda äwwelin hijret eden, halys din saklaýyn, iman saklaýyn, Hudaýyma ybadat edeýin diýip çykyp giden öz ýurduny watanyny äpberip, Hezreti Osman bilen Hezreti Rukaýýe. Habeşä gaşyn gidipdirler, baryp Habeşä ýetipdirler. Habeşä baranlarynda basym Nejaşyýa habar beripdirler. Mekgeýe Mükerremeden bir topar adamly geldi, ştada boljak diýýärler. Nejaşy bolubersinler diýipdir. Falan ýerde bu gowy ýeri bardyr, şo tada bolsunlar, zat-da diýmäň, öz imanlary, dinleri bilen bolsun diýip, gowulykda bolupdyrlar. Şolaň içinde enemiz Ummu Selme-de barmyşdyk. Ýöne o wagt pygambaryň zenanasy däl. Hezreti Ummu Seleme. Ol aýdýar Ummu Seleme, Lemma nezelna ardal habeşeti eminna ala dinina we abednallaha teala la nu'za. Habeşä baryp düşdük, eý keýpçilik boldy diýýär. Dinimize emin bolduk, gaýgysyz bolduk. O hem keýp edip ybadat etdik, biziň ugrumyza habar atan bolmady diýýär. Eý imanly doganlar! Beter-de eý jowan dostlar! Üç däne bir muhim ders bar bu gürrüňde. Näjüre ders bolmaly? Näjüre ders bolmasyn? Sahabala ýerän äpberip be. Mekge-i Mükerremäni äpberip çykyp barýarlar. Bir hewri muhim zat bolmaly bolýar içinde. Mekgäniň içinde Resulullah jan-da bar-ha häzir. Onda-da çykyp barýarlar, watan äpberip, o-da öz ýurtlary, öz şäherleri, dünýä gelen ýerleri, ulalan ýerleri. Äwwela Mekge-i Mükerreme, oň içinde-de Resulullah jan bar, ondan soň-da öz watanlary. Nämeden çürim äpberip gidipdirler? Hakykat namartdyr, imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolarsyň şondan çürim. Iman saklajak bolup. Din saklajak bolup, özleri we oglan-uşaklary imandan, Allah Taala we Resulullahyň mähebbetinden çykamaýly olaň gynçylygy bilen diýip, imanymyz saklaýly diýip, baryp Mekgeýi Mükerremäni äpberipdirler. Baryp Resulullahyň ýanynda bolmagy äpberipdirler. Ine eýni hakykat. O-da Resulullahyň öz buýrugy bilen, özüniň maslahaty bilen. Bir fasyk, teleke adam, Allaň nurundan daş adam bardyr. Mesjit, medresäň gapdalynda bolasy gelmeýän, ýa meselen bir birnäçe gowy şäher bar, gowy oba bar, gowy mähelle bar, gowy mentaga bar, gowy edip ybadat edip bolýar, o taýdan hoşy gelmeýär. Ýerden hoşy gelýär, baryp bir haryç keşwere gitsin, başga ýerleňe gitsin, rahat günäh etsin, rahat hoş geçirsin meselen öz ýanyndan özi. Näjirek gülüň içinden çykyp bir nejis, bir çör, tezegiň arasyna baryp oturýar. Edil bir türkmen Tomushan diýip aýtýandyr. Tomushan Gülüň içinde goýsaňda näme etýä? Gülüstanyň içinde goýaga Tomushany. Togsmanda diýende bar, Tomushan diýende bar türkmende. Ýerek gaçar, baryp hapa gitýändir. Telege gitýändir, deşşük gitýändir. Telek adamyň mysalydyr şo. Gowy ýerlerden gaçyp, ýerde hapa ýer bolsa şo tak gitýär. Näme diýip? Rahat günähime deýin diýip. Emme musulman adam, emme mümin musulman adam Pygamberimiz aýdypdyr, Zenbure esel bal ary ýalydyr diýipdir. Iýende, içende arassa ýerden içýändir diýipdir. Arassa zatdan netije berýändir diýipdir. Gonanda-da arassa ýerik gonýandyr diýipdir. Musulman adam-da şo jüredir diýip Resulullah jan aýdypdyr. Meselül mu'min kemeselin nahle. Munuň üstünde kän durmaýyn ýöne. Musulman adam bal ary ýalydyr diýipdir. Alanda arassa, goýanda arassa, gonanda arassa. Bes, Hudaý üçin eşitdirýän. Haýsy kuçede bolýan bolsak, haýsy mähellede bolýan bolsak, haýsy obada bolýan bolsak, haýsy şäherde bolýan bolsak, her ýerde bolsak, bilýänki şo kuçede, şo tada oturmagyň gyzymyza, oglumyza, zenanamyza ýa özümize din tarapdan zerer berýän bolsa, Günbe-gün, ýylbe-ýyl din tarapdan zerer çekip barýan bolsalar, of çekýän bolsa, wezipämizdir gitmek. Başga ýaňa, Öw, bi dünýäň alawar-bereweri bilen, kynçylyklar bilen näjerek bolarkan bi höküm? Allah Tagalaň kelamyny aýdyp bereýin, o mundan aňyrda hiç jaý galmaýar. Sahabalar. Watanlaryny äpberdiler. Nirä gitdiler? Habeşä gitdiler. Keýp edip ýaşadylar. Ozal öý alyp goýdularmy? Ozal ýurt alyp goýdularmy? O wagtda ýogsa hemme zat gerek. Allah Taala näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Wellezine haceru fillahi min ba'di ma zulimu lenubewwiennehum fid-dunýa haseneh we leejrul ahireti ekber lew kanu ya'lemun. Ol ynsanlar ýeke dinlaryna ýa mallaryna ýa oglan-uşaklaryna zulum düşjek bolsa we öz obasyny, öz öýüni, öz küçesini, öz mähellesini äpberse, näme diýip, Hudaý hoş bolsun diýip, Hudaý Tagala näme diýýär? Lenubewwiennehum fid-dünýä hasene. Men Hudaý and edýän, kasam içýän, men şoňa dünýede gowy jaý kökläýin diýýär. Ine beýik Allaň kelamy şi. Sure Nahlde bar. Lenubewwiennehum men Hudaý wade edýän, men Hudaý zamyn fid-dünýä hasene. Ahyrete aýdamak diýipdir. Şu dünýede gowy öý bereýin şoňa diýipdir. Ynha Allaň wädesi şu. Yzy näme? Ve le ejrul ahireti ekber. Dünýede gowy jaý tapar, ahyretde-de oňa jennet bererin diýipdir. Ine sahabalaryň özi ders bize. Şu aýat eýni şolaňky. Şu Allaň kelamy şolardan çürim we biz ders almadan çürim. Gyzymyz, oglumyz, zenanalarymyz ýa ogul-gyzlar-da özleri bir muşkiliň içinde bir günäge murtekip şu kuçe ýa şu mähellede Hiç ýüze galmasynlar, dädelerine baryp iltimas etsinler. Yzyna düşsünler. Bilýär ki, şo taýdan göçse, rahat boljaklar şo günäden, ulukan günä, kebire günä. Lejen, nejis, hapa zada murtekep bolupdyr. Şo taýdan göçse, gat'an bilýär şony äpberjeginden. Hudaý Tagala ýene aýdaýyn, wada edýän diýipdir. Eger şeýtdirip Hudaý üçin şo taýyn äpberseler, men Hudaý şolary hor etmäýin diýipdir. Hem dünýeden gowy ýer kokläýin, ahyretde jennet bereýin diýipdir. Bes, hanabada är-heleý diýýäniň biri-birine arka bolmalydyr. Ýo, bilýä-hä meselem zenanasy adamsy çyny bilen aýdyp duranlygyny. Ýa adamsy bilýä zenanasy çyny bilen aýdyp otyr, ştada bir zatda bar maňa myzahym diýip, Adamsy ýa zenanasy ýöne jetlige, Ýo, men pitadan göçsem näme bolsun, men pita dosum bar, bir zadym bar ýa boýdaşym bar diýip galmak imanyň isleýän zat däldir. Ol imanyň isleýän zady däl. Biri-birine arka bolup kim ýanar? Rasulullah janyň gyzy ýanar. Rukaýýa, Hazreti Osman bilen bileje baryp watan äpberip Habeşa barypdyrlar. Waý an zende ke ba murde neşest, murde geşt o zendigi az weý bijest. Waý ol adama, birniçe neferiň ýüzüne galyp, ruderwaýsy gir galyp, ýüzüne galyp, oturan ýerini äpberip bilmäni, hiç kim ýanynda agzap bilmäni günä murtekep bolup gitýä. Waý an murde, waý an zende keba murde neşest. Ýüregi öli adamlaň ýüzüne galyp galýa günäge murtekep bolup, murde geştu zendegi ezweý bejest. Olaň-da ýüregi ölüp, ebedi ölenlerinden soňram-da ruhlary hoş ýere barmady olaň diýipdir. Oň muň ýüzüne galakana Allah Tagalaň gaharyna düşämaýlyň. Bir wagtda zyr bolmasa, göçüp bolmaýar, asyl bolanok. Onda näme etmeli? Oturan ýeriňde günähiňden göçmeli. Mert bolup äpbermeli bolar o günäni. Hulasa, sahabalar göçüp gitdile, baranlarynda näme diýdile? Ýaňy okydym. Eminna ala dinina, eminna ala dinina. Sahabalar näme diýipdir göçüp baranlarynda? Heý, Habeşede dinimize keýp boldy-eý diýipdir. Çaý-suwumyza keýp boldy-eý diýmändirler. Ukymyza keýp boldy-eý diýmändirler. Eminna ala dinina, eý jowan dostlar, eý ýaşdaş dostlar, Resulullah janyň şägirtleriniň gürrüňi şu. Eý, Habeşä geldik, aýagymyzy süýndürip rahat ýatdyk-eý diýmändirler. Dinimizi keýp edip emin bolduk, imanymyza gaýym bolduk diýip aýdýar. Heý, çaý-suwumyzy içdik, heý, bir-birimiziň daşyny alyp gülşüp oturdyk, heý diýmändirler. Gülüşip oturmak dogry däl diýdigimiz däl ki, çaý-suw içmek dogry däl diýdigimiz däl ki, süýnüp ýatmak dogry däl diýdigimiz däl ki, uly gaýgylary dinleri-mişdik, şony aýtjak bolýan. We ekelna, we şeribna, we numna, heý, keýp edip ýatdyk, iýip-içdik diýmändirler. Äwwelki ders şol. Hijret edipdirler iman saklamadan üçin. Ikilenji muhim ders, Hezreti Ummu Selme näme diýýär enemiz? Habeşä baramyzda Abadnallaha Teala la nu'za. Eý Hudaýa bir ybadat etdik, eger gapdalymyzdan myzahym ýokdy diýýär. Bir-de Ummu Selmäň aýdan kesi. Ybadat etdik. Hudaý Tagalaň buýrugy bilen, mähebbeti bilen ýaşadyk, keýp etdik. Ugrumyza adam habar atmady, ýagny myzahym bolmady, ezýet bermedi diýýär. Heý bir keýpçilikde bolupdyrlar. Bes belli bolýa, şi ýaşaýyşda ulakan ynsanyň, gowjetden gulak asaýlyň. Güýmenmeli gürrüňli däl ha bula. Şi ýaşaýyşda dünýe we ahyret gönenmek fakat beýik Allaň buýrugynda ýaşamakdyr. Päk, Kadyr Allah Tagalaň mähebbetinde we Allah Tagalaň buýrugynyň eteginde ýaşamak. Aýny gönenmek şi. Bir wagtda hemme zatdan habarly bolupda, näme zat arzan, näme zat baha mundan habarymyz bolsa, kompýuterlere girip çykyp içini söküp jaýlamadan habarly bolsak, motor maşyn söküp çykyp hemme zatdan habarly bolsak, dünýäň tamam diger duniýalaryndan habarymyz bolsa, hemme zatdan habarymyz bolup, öz ynsanyýetimiz, öz ruhanyýetimiz, eý jowan dost, gowy gulak as! Öz ruhanyýetimiz, öz izzetimizi ýatdan çykaramaýlyň. Mesnewi Şerifde aýdýar-da, Esbi himmet, esbi himmet suýe ahter tahti, ademe mesjud ra neşnahti. Esbi himmet suýe ahter tahti. Baryp setaralary tanyjak bolup, millionha ýyldyzlaryň içinde ä falan setara diýip ony tanyjak bolýaň diýipdir. Häzir öz ynsanlygyňy tanydyňmy diýipdir. Muhammet lepa. Esbi himmet suýe ahter tahti. Baryp ýyldyzlary tanyjak bolup resethanalara girip zähmet çekýäň, danyşment bolýaň. Kompýuterleň içine girip çykýaň. Motor, maşyn, hemme zady ökdeçiligiň bar. Ademe mesjudra neşnahti. Aýa perişdeleň hormat goýan ynsanynyky özüň, şony tanydyňmy diýipdir. Esbihimmet suýe ahter tahti. Ademe mesjudra neşnahti. Öz içiňdäki ruhuň hormatyny, ynsanyýet keramatyny, ynsanyýet gadasatyny, nuranyýetini tanydyňmy häzir diýipdir. Soňram hemme zada arzan baha hemme zada ýetik bolupda, özümizden gafyl bolup, tökenmez ökünçligiň içine giramaýlyň. Özüme-de aýdýan, özüme-de gerek gürrüň. Gaty mätäç men özümde şu gürrüňe. Hemmämizde gerek gürrüň. Sahabalar näme diýýär? Habeşä baramyzda Abadnallaha Teala la nu'za. Ajap Hudaýa ybadat etdik, hiç kim bize myzahym bolmady diýýär. Ajap çaý suw içdik diýmändirler. Äwwel aýtdylar, imanymyza rahat bolduk, gowy saklamaga sebep boldy, ikilenjisi keýp edip-de ybadat etdik diýýär. Biziň izzetimiz, biz musulmanlar däl-ha, bütin ynsanlaryň izzeti, saadeti, gönenmegi Beýik Allaň mähebbetiniň eteginde ýaşamakdyr. Beýik Allaň mähebbetinde ýaşamak, buýrugynyň içinde ýaşamakdyr. Gaýgysyz ýörärler, gafyl bolarlar, Wah, hasrata, boş gitdiler, kem bolup diýýär Magtymguly şa. Üçülenji ders aýdaýlyň, o hem gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Gysgajyk üçülenjisi. Üçülenji ders. Habeşä bardylar, imanlaryny sakladylar, ybadat-da etdiler. Başga näme etdiler? Ulakan zat. Nejaşyň musulman bolmagyna sebep boldular. Habeşäň padyşasy musulman bolmaga sebep bolupdyrlar. Az zatmy? Bigadarha hebeşelli musulman bolýar, fakat şolaň üsti bilen. Musulman adam, sen eý imanly dogan! Eý musulman! Eý kepläp duran we eşidip duranlar! Musulman adam durşuna bereketdir. Näme diýip? Şonuň kalbynda nury iman bar. Her zadyň içinde näme bolsa, daşyna syzýandyr. Çyn musulman adam kalbyndaky nur ýüzüne-de çykýandyr, eline-de çykýandyr, aýagyna-da çykýandyr, diline-de çykýandyr, gulagyna-da çykýandyr, ýüzüne-de çykýandyr. Nur ýalpyldamalydyr musulman adamdan. Habeşä barypdyrlar, bereket bolup düşüpdirler. Musulman adam her ýere gitsin, işlemäne gitsin, okymana gitsin, başga zatlaryň çürin gitsin, meriz äkitsin, her ýerik barsyn, baran ýerine bereket bolup düşmelidir musulman adam. Baran ýerine nur bolup düşmelidir, kalbynda nury iman bardyr ha musulmanyň. Sahabalar Resulullah janyň elinde terbiýet gören sahabalar Baryp, Habeşaň adamlarynyň musulman bolmagynyň sebep bolupdyrlar. Adamlary näme, padyşasynyň musulman bolmagyna sebep bolupdyrlar. Hudaý Taala, Eý, mu'mine jawan oglan! Hudaý Taala musulman adam hurma bag ýanak bolmalydyr diýipdir. Ozal geçdi. Näme diýip? Hurma bagyň miwesinden haýyrlanyp bolar. Hurma bagyň şahasyndan haýyrlanyp bolar. Hurma bagyň ýafragyndan haýyrlanyp bolar. Hurma bagyň Agajyndan haýyrlanyp bolar. Hiç zadyndan haýyrlanmasaň gözläp duraňda-da keýp berýändir hurma bagy diýip aýtýar ulamalar. Musulman adam hemme zada haýyrly bolmalydyr. Eli diýip, dili diýip, keplemän oturanda-da adam nurly bolup oturýandyr musulman adam. Kafirden fark edýändir. Öz izzetimizi bileýliň. Musulman baran ýerine myzahym bolmaly däldir. Musulman baran ýeriniň berekedini gaçyrmaly däldir. Musulman baran ýerini garaňky etmeli däldir. Musulman baran ýerine zulum ezýet bermez. Musulman baran ýerine bereket bolup düşmelidir. Hemsaýasyna bereket bolup düşmelidir. Mähellesine bereket bolup düşmelidir. Il-güne bereket bolup düşmelidir. Hemseferine, ýoldaşyna bereket bolup düşmelidir. Hajy ýoldaşyna bereket bolup düşmelidir. Hemdöwresine, hemkelasysyna, hem otagysyna, hem danyşgahysyna bereket bolup düşmelidir. Çyn musulman adam. Sahabalardan ders alaýlyň. Emme ahyrky gürrüň muny aýdyp inşallah tamam ederis ony. On dagyga gowy wagtymyz bar häzir. Bir ulukon bir hadysa bolupdyr Mekge-i Mükerremede. O da haçan 15 nefer sahabala Habeşä gitdi. Başga sahabalar häzir galdy. Bir ajyp hadysa bolupdyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremede galdy we ol sahabalaryň gidenine-de bir-iki aý da geçipdir. Oňam pygamberimiz gözümiziň nury, başymyzyň täji Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we baraka we sellem Käbäň ýanyna barypdyr bir gün. Kän kafirleň ulukan adamlarda oturanmyş. Oňam pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gaty ses bilen, açyk ses bilen, mübarek öz sesi bilen Kurany Kerim okymaga durupdyr. Haýsy sura? Sure wen nejmi iza hawa. 27-lenji parada. Inşallah baraňyzda gözlärsiňiz. Keýp edip, beýik Allaň kelamyny açyp, Resulullah janyň okaýan ýerleri ştaý diýersiňiz. Sure wen nejmi. Oňam şony okymaga durupdyr. Ahyrrak aýalaryny. Oňam kafirler muny eşidipdirler. Görse heý täsirli. Kafirler aýdypdyrlar, La tesma'u li hadal Kur'an walgaw fih la'allakum taglibun. Bir-birimiz bilen gürrüň edeýliň. Haý, sen-de bir-biriňizi gürrüň ediň. Bir-biriňizi gürrüň ediň diýipdir. Näme diýip? Kur'any eşitmäň diýipdir. Gykylyk çalypdyrlar, bir-birini gürrüň edipdirler, gülüşipdirler. Resulullah jan ony inlemändir. Okyberipdir, açyk sesi bilen. Okyberipdir, mübärek sesi-de Käbäň töwereginde aýlanyp duran. Oňam kafirler eşitiberipdir, eşitiberipdir. Lemma qara'al kelamul ilahi azanahum tafanaw amma fih. Gulak asyň. Izbis Allaň kelamy bulaň gulaklaryndan dark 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 edip geçýär. Hemmesi ýalandan biri-biri bilen gürrüň edýärdiler. Gürrüňden galyp ýeke-ýeke gulak asyp oturypdyrlar. Lemma qara'al kelamul ilahi azanahum tafanaw amma fih edip duran gürrüňlerini ýadyndan çykarypdyrlar. Bir ulukan hadysa gowy gulak asyň. Ulukan bir geň bir bolan gürrüň. Bu külli ýatlaryny çykarypdyrlar, näme gürrüň edip durarlar. Aňta-taňta bolup galypdyr. Gulak asyberipdirler. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we Nejmi suraň ahyrky aýalaryna ýetipdir. We enne ila rabbikel munteha. We ennehu huwe adhake we ebka. We ennehu huwe emate we ahya. We ennehu halakaz zewjeynil zekere vel unsa. Min nutfetin iza tumna. We enne aleyhin neş'etel uhra we ennehu huwe agna we aqna we ennehu huwe rabbuş şi'ra. Ine. We enne ila rabbikel munteha. Hemmesi gulak asyp otyrlar. Ahyrky aýaň manalary şi. We enne ila rabbikel munteha. Hemmäňiziň barjak ýeriňiz beýik Alladyr. We ennehu huwe adhake we ebke. Hudaýdyr güldürýändir we agladýandyr. We ennehu huwe emate we ahýa. Beýik Alladyr direltýändir we öldürýändir. We ennehu halakaz zewjeýni zekera wel unsa. Beýik Alladyr heleý erkekleri ýaradan, bir suwdan ýaradan. We enne aleýhin neş'etel uhra. Hudaýdyr kyýamatda adamlary turuzjak. We ennehu huwe agna we agna, Hudaýdyr ynsanlary ymtahan edip mal-u mülk berýän. We ennehu huwe rabbuş şi'ra, Hudaýdyr ýaldyrak diýen ulukan ýyldyzyň eýesi. Şu aýalary okyp, suraň ahyryna ýetip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem seždä gidipdir. Musulmanlar-da seždä gidipdir. Kafirler näme? Fema temaleku En ýehirru lillahi sajidin. Kafirler özlerini saklap bilmän seždä gaşyn gidipdir. Fema temaleku en ýehirru lillahi sajidin. Özlerini saklap bilmän şo durşuna seždä gaşyn ýykylypdyr. Bütin taryhda sebit bolupdyr. Ömründe butperest Ebu Jehil ýanak adamlarda Fema temaleku en ýehirru lillahi sajidin. Beýik Allaha gaşyn hemme sežde etmäge ýykylypdyrlar. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübärek kellelerini galdyrypdyr. Sahabalar-da galdyrypdyr, kafirler-de galdyrypdyr. Oňam başga ýer şu wakyada, şu hadysada ýok kafirler, soňram gelip kafirlere aýyp edipdirler. Heý, siz näme sežde etdiňiz diýip. Bular utanyp näme etjegini bilmän, girdik imana diýmeli-da. Emma jedellikleri, bahylçylyklary, hasadatlary, içigaralyklary, gözelipçilikleri ejaza bermändir. Olar aýdypdyrlar, Bize ýaňy şu Resulullah butlary öwdi. Butlary-da öwensoň biz-de sežde etdik, ýogsa sežde etjekkä rahym diýip, ýene imandan daşa düşüpdirler. Inşaallah galan gürrüňleri Beýik Allah köklediginden indiki hepde hyzmatyňyza ýetireris inşaallah.